Bu gün aýyň bäşi ýanwar täze ýyl 2020-nji ýyl. Häzir şu Garrygalaň töwerek daşyna aýlap ýörler görkezeýin diýip. Hany özümem hormatly dädeşiň myhmany boldum. Amangeldi agaň arkasy bilen tanyş bolup, indi görýäňiz şu Garrygalaň töwerek daşlary şu birinji gezek görýän menem ömrümde. Dogry öň Garrygala geldim-de, içinden geçip gitdik-de biz. Içinde bir bolup, onuň şeýle görýän ýaňy beýik atamyz Magtymguly Pyragynyň gören daglary şu. Sizleri tanyşdyraýyn diýdim. Hawa, indi gürrüň başlaber. Indi şu taýda Suwul baba gonamçylygyna barýas-da Suwul baba. Suwul babaň taryhyny baranda okarsyňyz, görersiňiz. E, bu Suwly babaň eteginde Näre diýip bir obamyz bar. Bu Närede gerkezler ýaşaýar. Bir wagtlar gerkezleň hany Gurban Çaşy Türkmen sähradan bäri gerkezleri deme alyp gaýdanda Garagala giren ýerinde Waga diýip bir ýer bar. Şo taýda bir bölegini ýene bir närede bir bölek gerkezleri oturdyp, onuň özem dogan galan gerkezler bilen şu wagtky Gerkez obasyna göç edipdirler, şo ýerde ýerleşipdirler. Şu Gerkez näreli? Şular hem Gerkezli. Şu taýda gonamçylyklaram şu Şybyly babada. Dogry. Meň özüm hem ejem şu nä şu obadan, Näre diýen obadan. Häzir nesip bolsa Şybyly babany göremizsoň aňa aňa gidip görkezerin. Dogry. Özboluşly türkmen obasy geň ortasyndan suw, süýji suwly ýap akyp dur. Dogry. Aýt aýt aýdyşyňa görä indi Garrygala ýa öňki gadymy adyny aýtsak Ganly gara-da. Gan köp dökülipdir bärde. Indi her nätseň bu taýda Türkmen sähra düýbüni indi Iran Türkmen sährasy bilen hem Türkmenistan ata watanymyz bilen hemmesi taryhy baglanyşykly bolýar. Ýa gaýdyşyňa görä orsan gelmegi bilen ýa ondan öňçeki döwürde zatlarda bärden aňry geçipdirler, aňyrdan bäri geçipdirler. Garaz şu ýagdaýlar bolupdyr türkmenleriň arasynda tire taýpaçylykda bolandan soň. Ýaňky rewolýusiýa wagty dürli-dürli ýagdaýlarda 1936-njy ýylda ýaňy zatlar tutsak. Aslynda dürli taryhy ýagdaýlar bar diýjek bolýan. Şu gowy zat belläp geçdiň, ýaňky ýaňky gerkezden aň bäri geçipdirler, aňyrdan bäri geçip, bärden hem aňry geçipdirler. Diýseň, ýerlikli käbir aýtýaň, aýtýan gürrüňleň hemmesi janly zat. Eý türkmen sähra türkmen sähra. Hemme görýän her ýerik barýan weli baramda her welaýatda her şäherde e, dürli e, Hudaýa şükür Türkmenistanymyz türkmen sähramyz hemme bereketli ýurtda ýaşap ýaşap ýörler. Hatda men göz öňüne tutup görýän Siriýada Siriýadaky türkmenler hem şonuň ýaly. Yrakdaky Kerkuk diýýärler o şäherde neft, gaz, baýçylyk gowy ýerde ýaşap ýörler. Türkmenistan ata watanymyzda-da şon ýaly. Neft, neftli gaz, pagta, näme diýseň baýçylyklar bar. Iň esasy zadam asudaçylyk, arkaýynçylyk. Her adam bir gönenk gezýäň öz ata watanyňda, iliňde, günüňde, dogan garyndaşlaryň arasynda. Köp sag bolsunlar, hasam e, syladylar, sylap ýörler. Biz sylan, Hudaý sylasyn, sylasyn diýşi ýalyk. Menem näme indi myhman çykdy bolup. Her nätseň şu düşýän ýutublamy, suratlamy, filmlemi zadymy ile güne ýetireýin diýen bütün dünýä türkmenlere, türk dilli halklara ýadygärlik galsyn bilsin biziň taryhlymyzy bilsinler. Geçmişimizi bilsinler. Ata babalarymyzy bilsinler. Gör bu derränläni. Hey, hey, göwnüň açylyp gitýär. Göwnüň açylyp. Häzir şu taýda dagyň bir garalyp duran ýeri bardyr. Dogry. Şu taýda Magtymgulyjanyň goşgularyny hem aýdýar. Aýdýar-da Şibli kimin bir dagy ýandyrdygyn bilmezmiň diýip. Dogry. Şo Hudaýyň nemesine aşyk bolup Şibli, Şibli baba gelip gelip şu ýüze gelip soňam gözden gaýyp bolanda ah çekende dagyň ýüzi ýanyp garalypdyr-da. Dogry. Şonda Magtymgulyjanyň goşgusynda Magtymgulyjan aýdýandyr. Şebli kimin bir dagy ýandyrdygyny bilmezmiň diýip, bar-da şeýle setiri. Dogry, dogry. Amangeldi başga setirli zat ýadyňa düşýärmi biz ýaňky Bar, ho. aňyrdan gelýär kakam bir neme aýtdyň bir. Eme, görüňmi, Magtymguly Pyragynyň bir goşgusy bardyr, Soňy dagy diýip. Hawa. Şu ýerde bir setir bardyr. Üstüňden iliň göçendir, niçik geçer halyň seniň diýer-ä. Hawa. Şu ýaňy dädişiň aýdyşy ýaly belli bir döwürde gökli gerkezler aňyrdan bäri gelýär diýer-ä. Hawa. Şonda şo döwürde ine şindi häzir Näre obasyna barýas-da, şo ýere göçüp gelipdirler Magtymgulynyň nebereleri. Dogry. Onsoň belli bir wagtdan ýene yzyna göçýär, ýöne şo soňy dagy goşgusynda bar şo setir. Dogry. Üstüňden iliň göçendir, niçik geçer halyň seniň diýip. Dogry. Indi şo şo-da aýlanyp dolanyp hemme zat şo taryha girýär-de şo zatlar. Ýöne ýerde göçülmeýär, ýöne ýerde barylmaýar, o tak-bu gidilmeýär-de. Şo hemme zat pikir etýän mejburlykdan bolupdyr da şo zatlar. Şulan baba diýilýän ýerem näme, Türkmenistanda iň bir mukaddes ýerleriň biri hasap edilýär. Zyýarata gelip durlar bütin Türkmenistanyň ähli künjeginden. Dogry. Bu näme jaý? Bu gonam başy. Şeýdip aýtsaňyz, ýaly ýerde men birinji gezek görýän. Eý, dagyň orta arasynda ýerleşipdir. Daglyk. Diýseň gowy zat. Diýseň gowy zat. Indi biziň şundan barjak ýerimiz näçe kilometr? Yzymyza gerkelemi? Indi barjak ýerimiz. Şulan babamy? Şu wagt barýan ýerimiz. Şulan baba Şulan baba bary ýetdi indi. ine ýetdi indi. Geldik. Ýetdikmi? O ana öňümizde görner başlady. Dogry. Ine Şibli baba. Ine şu ýer. Hı, dogry. Muň taryhçasyny bilýäňmi? Şul baba men birinji Hawa, gezek eşitýän. öýde ýazykly dur az nemede. Ondan soň okap berer sana. Dogry. Il gün tanyşdyrsak gowy boljak. Hawa, şu heme alyp bilýän heme okap beräýer häzir. Dädiş okar. Ara. Dogry. Akylly. Zyýarete gelipdirler.